Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar. Bu mağdaýlaryňa janyňyz sagmy? Bugün biz Lewabilne, Türkmenawat şäherine, ýagny Çärjewde abzor alan maşynymyzam ýürütdi awjyň fanatlary üçin. Abzorda awjy ýok. Täze awjylar nerede soranlar? Ana siz üçin. Like, kommentary oýun, dostlaryňyz bilen paýlaşyň, başlaýar. Bu maşyn gelenine 2-nji golly Türkmenistana. Intaki içerde ýok diýsem bolýar. Birinji bilen size görkezýär. Maşyndan tanış boluň. Bu maşyn da biziň 2021-nji ýylyňky ýöne Audi kompaniýasy bu maşyny 2007-nji ýyllarda çykaryp gelýänler. Bu maşynymyz biziň ikinji pokoleniýasyna degişli. Ýöne restyling-dir bu. Audi kompaniýasy bu maşyny 2007-den bäri bary ýoly 3 pokoleniýa çykardy. 3-nji pokoleniýasy hem 2024-de de. Ýöne bir näçe restyling bolanlar, bir restyling däldir. Her 2 ýyldan bir ýerek restyling boldy, hasaplap görä, näçe restyling boldy. Edil bu maşyn da biziň bol sportiwny vid edilen. Ýöne bulan hat sportiwny tamadyr. Bulan обычны A5 amba, Audi A5 we müňýalyk Audi A5 S-Line amma onuň bulan S5 amma. Iň topugsam RS5'dir. RS5'de 2.9 motor gelýär, 450 at güýji gelýär, ýalňyşmasam. Gataylygan stad ol, şu ýerde suratyny goýun. Hemme A5'leri ýygnap, ana şol Karolu A5'lerin içinde. Bundan başga da bilýäňiz A6 we A8 we A7 we meňliçne öz gowurýanma Audi'laryň içinde. Iň gowurýanym A7. A7'ňem RS7'si, ýagny maksimalny sportiwny. Şu ýerde goýun RS7'ni, bärde de A7'ni goýun. 2014-nji ýylda tanışdym da şu maşynyň. Rossiyada okap ýörgem. Şondan bäri aşyk şu maşynyň. Bärde arada bir satypdyr. $12.000. Ýyllyk çala könörägine. Yetişmedim. Gowdy ýönüňki. Birden kimde bağ bolsa, agdalamyzyň içinde amatdyrak çykýan bolsa, habarlaşyň, özüm aljak. Maşyn güneşnüýdi, göwnüňde ýaradym oglanlar. Serdiňen baka berin. Kitijek ýöne. Has ulgada garaşdym. Suratda göremde bir kil has ul görünýär ýöne ýanyna gelýän kitijek. Bir açyk, jostrak, o da sportiwny bolan üçin. Atak başga pretenziyam ýok maşyna. Ýöreşi samolyot, ikilik motor, ýöne 260 at güýji bar. Nolan ýüzeçenden 5,5 sekunda diýetden. Gatçal çykýar. Mesele gatresk maşyn. Bu maşynyň edil suňňaly kabrioleti bardyr we kupesi bardyr, 2 kapylysy. Maşynymyz panorama, ana bulan öz panoramasy. Muňa ýöne panorama diýmen ullakan lük diýsem bolýar. Panorama diýeniň şuňa çenne gelse has gowy. Ýene bir zat Volkswagen Jetta'ny bilýäňizmi? Ana şoňa da çala meňzeýändir. Sebäbi Volkswagen kompaniýasy Audi'ni satyn alanlar. Audi Volkswagen kompaniýa deşilini. Gapylar bez ramışyny gelýär. Mercedes C-Class ýaly. Hiç rama ýokdur. Görýäňizmi? Gön aynan goýdy. Gapyny şey diýip ýapýan o aynan galdyrýar. Ruçkan çalı çektiň, aynany düşürýär. Ýapdyň, galdyrýar. Bu maşynymyzda şuňal 18lik sportiwny diska degelen. Buň komplektasiýasyna görä ütgeýändir diski. Обычно простой A5, вообще başga disk değil. Sportiwny bolsa da выхлопы простой. Atjan gulşytyl zat gelen o eken munda. Обычный RS-de gelýär diýýän, ara ýalňyşmasam atjan gulşytyl. Munda обычный простой. Esin значогdur. Ne sportiwny variantydy. Sideniýalaryň sportiwnydyr. Kia K5-in kinähilik diýýärdiňiz düşýär, şoňňalyk. Rul sportiwny. Kia K5-in ruluna meňzeýär. Indi bildim, Kia nerden göçürenini. Audi'ň rulunu göçüripdir. Apşifkan garalar mebel, tarpedan bärler mebel gelýär. Ýene bir zat maşyn quattrodyr. Quattro diýmek Audi'ň öz oýlap tapan polnopривод sistemasy. Bilýänsiňiz, gardan, palçykdan geçirip ýaşdyrýarlar. BMW, Mercedes, Audi'ň şonu her ýer Audi alýanlar. Ol ýokary garly ýolda çykýar, buz ýolda çykýar. Şol Audi'ň sistemasy quattro. Hiç kimden paýlaşan ok o sistemany.
birinci yerde Mercedes'in hem BMW'nin hem oturtya. İminni Audi'nin Quattro sisteması. Siz haysi maşinin fanadı? Palbom Germaniya maşinlerini hem adam gowarýaňyz. Audi mi Mercedes mi BMW mi? Haysyn has gowarýaňyz? Ýazyn kommentarlarda. Şuňa açyk. Pul çaşy ba. Pul dugan bir öte ýeri ba. Görýärmi? Ana gowda açy. Ya jugüňde durýar, ya bärde durýar, takırdap durýar. Opşam bilýärsiňiz maşyn sürýänler. Allyň sallyň, öz ýer jaşy. Ijäline oturýar. Takırdanam. Gülýärli. Maşyn elbetde start stop. Atlan şu. İkilik motor olsa da siltýär. Klimat kontrol, şuň açyk öz monitor ba. Gaty ulam del, gaty kiçem del. Ortalyk özüne görä. Start stop ýöne bärdi. Rejimler baglanır. Islan rejim goýup bolýar. Biziň gowran sport rejimi de ma. Bärdi. Şunsuny bir açyk öwrenşmeli berdim. Neutral hawaýan. Ana. Intam öwrenş bilemek. Ana şunty bir açyk kynrak. Tiptronik oglanır karokka. Naşu at, ruşnoy geçirip bilýän. Bärde de lipstok wa. Bärdenem geçirip bolýar. Parkovka şuňa basmaly. Öwrenşen çaň biraz kynrak, intam öwrenş bilemek. Ýa-ni gelme sürüp ýa-da geçiren, goýjak bolýan, ýatdan çykka, şeýle basmany. Şonsa bir açyk çylşyrymlylar. Şuňa açyk bar jaş wa ulanır. Ýöne bu bar del. Ýöne urdat. Patlakotnik bolýar Quattro. Bärler hem şeýle mebel gidýär. Polny üflüye kondisionerde. Podograf sidzenia ba. Sidzenian gıdır. Speedometri. Bir şeli bilemek. Prostoy ha. Kiyan coming dedim. Buna Kia Optima coming diyeme. Sportivin da bu speedometri. Bu maşin gayesine de Green Hill padark verenler. Torpedosunu gorar ýar. Olanlar ýa-da bir şeli dar. Ana men şu an özüme ora sidzenian sazladım da. Görəňiz näle? 3 adam bolbam. Gysal şu oturmalylar. Keçana, şonsy ba. Ýöne giňrak zat islesegiz, A6 alýaňyz, A7 alýaňyz, A8 alýaňyz wapşa. A8 BMW, ýanky 740 gara 7lik BMW diýersin. Şoň konkurenda A8, 5-lin konkurendam A7 bolýar da. Şellem, awa. Ýanky Mercedes, BMW, Audi, üçüsi konkurent aro. Dastoýny konkurent. Ýöne şu ýerde häzir men BMW, Audi, we Mercedes gowy diýjekkä, şolaň hemmesi hem gowy. Şolaň hemmesiniň baglygy gowuda. Näme üçin baglyg gowy? Bir-birine konkurent bolup, biri-birinden gowy maşyn çykarjak bolup, biziň pulumyz almaly bolan baglygy. Almaly bize tawar satmaly. Bir-birinden gowy maşyn çykardylar. Şoň üçin hem bolabersin şoňa konkurensä gaty gowuda. Bärde şuňa açyk podstakanik bar eken olanlar serdim. Bitköş ýok. Mana ýetip gitdi wapşysa gördün. Näme kädi bolýar? Kofejan oýdun gitdiň. Ýa-da iki adam spakoýny ýerleşse, ýöne aýaň görýäňiz näle oturýan? Ýa-da öňdäkini öňe teklemeli. Bagaj näme gelekkämiň? Woy, bagaj awly. Şu ýerde sürpriz görýäňmi? Akkumulyator ýyzynma. Ýetkeşik zady. Knopkada açça ýapýa, kamera zadnya vida ba. Ýöne bularda 5 kamera ýokdur. Iň esasy motor Audi, Mercedes'iň şonsy gowy. Gallerýan, kapot, polny galýa, görýärmi? Spakoýna baryp bolýar lüboy ýerine. Serdiň olanlar. İkilik motor. 265 at gücü var. Nolun 100'e çenini 5,5 sekund. 100 kilometrede primerno 7,5 litr yakka. Zat yakon okby. Yeni bir zat yakıcılığı, benzin yakıcılığı. Sizin sürüşüňize baglylar. Basyp sürseňiz kän yakka, basman sürseňiz az yakka. Videoň başynda aýtdym, maşyn çykanyny 2 nolu tamojundan da intak taýinlanmadykdyr polny. Polny bu maşyn taýinlamaly, ondan soň görüň bu videony. Ablitsovka täzeden sepmeli, bärlerine täzeden sepmeli. Sen çawr gelli, serawna ıssy. Nädir? Sırk göreliň. Sport rejiminde goýaýlar. Bolla. Dinamiklik gidýän eken munda.
Goýan o günü. Sport ýany. Bu maşinara saklap bilsen bolýar ýörýär. Da maşinlerin şungalyk bolmaly. İkilik motor bolsa da ulanlar. Mesele yok. Yürüyüşü. Bizadır var ha, nolun yüze zat barlak görjek ya, ulanlar mesele yok. Bunun ýa aýtdym ha, 5,5 sekundda arkaýynam çyk ya. Prosto ýöne çala basaňda da özüňiz gördüňiz, iýze zynk dur. Kamera zadyna video ulanlar, ana şunalak görkezýär. Ana şunusy ýaman neudobny öwreşýänçä. 5 kamera olansa wapşe bolardy. Yok, bassaň yok ya. Emi podograf sizeni goýup durnar omuňa serede. Arkawga ýa diýende. Läwçül beýle gyz ýalaýdy bolsa kansener hem işletdim o kansener gowdallyk durna. Yaman çaltaýy bolay. İkilik Audi. Şeýle boş yer bar orada bas göreýin näserden. Operatorun telefonu elinden uçup gidiyor. Stoyan kaçanı. 0. Gün batışına yürüyor o. Oy. Yürüyüş mesele yok. Germanya maşini yönü. Germanya maşini olyala ya. Xitaylarım şu at goy alıp barya olan. Ay bu der vasat. Yana bir zat avto startdadır. Şu at durdum öçtü-de. Şoň haylandyrlar da degilýändir. Öçürüp bolýar onam isleseňiz. Maşin ýa aýtdym Quattro. Dazaman ýörýär, polny privatdyr. Elbetde palasa datçyk bar. Ondan soň bu parlap etdirjek bolsaňyz berde öçürýäňiz. Parlaýaňyz ýöne jylaçyny öçürmäň. Ýoldan çykyp gidersiňiz. Audi'ň fanatlar bilýärmi näme? Audi'ň şu znaçoklary. Biri BMW, biri Mercedes, biri Porsche, biri ýene bir maşin. Şolaryň hemmesini ýynap Audi çykardylar diýär. Siz nähil garaýaňyz? Bu maşynyň bahasy nähili? Bahasyna bilemok. Sebäbi taýin bolandan soň es aýdar, egerde satlyga çykarsa, onda men aýdaryn. Paka satmak niyeti ýok. Taýinlap, ondan soň satlyga çykarjak diýär. Şu ablitsovkada da septirmeli, opşam ojuk-bujuk etme zatlar var. Polirovka bilýäňiz, aňardan ýeren maşynyň melaşyny etmeli işler bolýar. Ana, muňa melaşyny etmeli işler bar, onu öz etýär, ondan soň uja baka çykarar. Men size aýdaryn. Egerde almak isteseňiz şu wagt jaňa meni es bilen çataýyn, özüňiz düşünşiň näçe raskod bar, näme etmeli, şu zatlary özüňiz gurlaşarsyňyz. Ana şuňa alap zor bolanlar. Göňüňize ýaradymy? Göňüňize ýaran bolsa like goýun, komentar ýazyn, dostlaryňyza paýlaşyň. Audi'ň fanatlary ýörüýte siz üçin. Innek videolarda haýsy maşyna abzory gelsin. Onam ýazyn komentarýada. Kim nähil maşyna alasy gelipdir? Ýa şuňa açyk Audi alasyňyz elem. Her biriňize öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iňe sağ adam janyňyz sag bolsun. Dawaýça.